Biça hormat goýun ene diýdiler. Ady dillerimizde doga diýdiler. Bir gezek ýykmaklyk enäniň göwnün ömür geçilmejek günä diýdiler. Daglary, baglary bedeýän guşlar, geçdede her näçe tomuslar gyşlar, enesiniň ýatan höwürtgesini hiç açan, hiç mahal unutmazmışlar. Ähli ösümlikler, ähli agaçlar mukaddes toprağa baş egermişler. Ene bilen toprak bir meňdeşdatdyr, şonu unutýanlar baýnamadmışlar. Dert çekip göz ýaşym şabardap gitdi. Kör bolly, yüregim labardap gitdi. Enem öpdi bolýan gabaklarymdan gapyl gözlem birden lowurdap gitdi. Ene hakda köp gurludyň besinni diýen adam maňa gulak asynny haçan ýere süssürlenne sönýänler mehr paýlap ýanyp duran kesinni. Gurlesem bir akyllaryň adyndan şonu hiç kim çykarmasyn ýadyndan döreýär dünýäniň ähli zatlary gün şöhlesi bilen ene süýdünden. Bagşy perdelerini aýawly saklar, daýhan ene ýer aýawly saklar, akly ýerindäki hakyky insan öz mehrem enesinem aýawly saklar. Çyýbyk at wagtynda ulagym meniň, şeýle bir agyrdy gulagym meniň, ene melhem etdi öz mehrem süýdün şol bolly dermanym dilegim meniň. Eneleriň gudratyna döneýin, eneleriň ýorgudyna döneýin, ekläp durmuş daglaryna ataran şol daglaň bir gudyna döneýin. Segseniň onundan giyiripdir enem, misli mähür ýüpün düýüripdir enem. Bişiren çöregi şeýle tagamly megerem, öz mehrin garypdyr enem. Ganasyz guş, agsat keyip bolmasyn, senin gözlüğün balam, seyik bolmasın. Enem diýdi, dinle oglum pendimi, beýgelseň de sesiň belent bolmasyn. Teşne wagtym ýakan çeşme çaýym sen, günnüz günüm gijelerine aýym sen. Ömrümiň bedegi mehriban käbäm, bu dünýede berilen paýym sen.